Ýoldaş ministr ýene bir problema ýüze çykdy. Aýdyber. Miting etjek bolýar türkmenler ýene-de. Haçan? Şu gysga wagtyň içinde etmän düşünýäler. Äli kakmyş. Indi näme edeli? Bilmedim-dä, indi biziň işlerimiz gaty huýow. Huýow? Tak sen olaryň öýüne komitetçik iberdiňmi? Biz guratdyk, ýöne olaryň maňlaýlaryny ýardylar. Wo-wo, indi olaryň öýüne hiç kimi iberme, a to biz komitetçiksiz galarys. Sen sümsünip ýörmeli borsuň hemme ýere. Galyberse-de Türkiýede şu wagt karantin. Hawa bilýän, habarym bar. Eee, diýmek, karantin bolsa olara köpçülikleýin ýygnanmak gadagan. Ýöne 50 adama çenli çykyp bilýärler. Eee, näli ýagdaýda? Eee, bölek-bölek her ýerde. Mitingiň maksady? Prezidentiň doglan gününe podarka. Dur, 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 ýekeje minut. Biz oňa hiç hili ýol bermeli däldiris. Gynansagam ýoldaş ministr, indi halky saklap bolmaz, olar aýak aldy. Sen dogry aýdýaň. Ýöne biziň elimizden geljek zat ýok. Geçen gije düýşümde ähli MHM-iň işgärleriniň ýanyşyny gördüm. Hä? Ýanyşyny? Şol otda ýanmajak bolsak, halkyň tarabyna geçeli. Geçeli. Mesele däl. Ýöne halkyň öňüne bir dönükleri bereli ştob biziň günämizi geçsinler. Ýegenleri bereliň. Näme üçin? Goý olar ähli eden etmişleri üçin halkyň öňünde jogap bersinler. Birinji oçuram Şammyny. Bereli. Şo gondondan menem zaýbal boldum-ow. Soň galyberse-de yzam tutulyp gider hemme tohumyny. Hä, gitsin baram. Meniň pikirimçe-de. Täze hökümet açaly. Täze hökümet çalşansoň adymyzam üýtgedeliň. Meselem diýeliň, üm, Halk howpsuzlyk gullugy. Munyň-a gaty gowy pikir. Ýöne şonda-da gelen ýaşlar biziň götümizi deper. Ýok, toýmadyň ýaşlary. Indi biziň işimiz bizde. Bize çykalga ýok.